Maragatli iyice. Rejissör hem de senaryoning avtori Saburo Sugi. Himayatchilari Kamiyaki Nakazawa, Daisuke Oko, Yasushi Umamura hem de Pitsumi Tashira. Operatori Pitsaneo Maeda. Taden düdün Masayushi Asawa. Nee, üyeleri vakt oldu. Koruyor, yine gördüm. Yağış yağar. Bırak karışın. Ben saltırak bitmeliyim. Oğlanlar, zanrak olun. Gidelim. Bu nima bo'lmasa, ikimizda bir umumulg'a bor.
Arasatlı giyce. Kara saatli giyci. Men sen mecefliğini bilenimde çöpürlerin sıyık oldu. Hem sen geçtiğini heykellerime de gelmen. Men hiç de bilmem meceği bilen ahır yer siyayttırın. Ey, ne diydin? Her kim olsa her kim öz naharını özü yer. Sen yöne zorunu alıp getirme. Bol ala, boynum alman. Eğer sen meni iyicek olsan, onna sen meni bir vaqt yerdin, şeyler mi? Elbette. Men dastypadım korkunç bolady. Men dostluk ara bağlasına ulu baha berýändirin. Men enem dama dostluğu ulu baha berginin diýýärdi. Owu. Men ejem bayram madama şey diýýärdi. Doğrudanam. Görýärmi? Biz aýr-aýr bolsagam, bizi ikimize değişli zatlar gaty köp eken. Doğru aýdýan. Berde kert gaya var ekeni. Bize seresap olmak gerek. Ay, ol men üçin korkunlar. Neme diýsene? Men 2 ýa-da 3 günläp daha diýmesem hiç acıgamakda. Etanaşan sen köpü ýan niýedin ahyry. Ya doğru, men şey diýdim. Ben yani nahar vardı pikirdimde iştahım açılıp halis alıp barıyada. Masiyetim ölüp barıyana. Sana ne mollay? Biz geldik. Biz yukarı başa çıktık. Ferit, o yerde cülge var eken, Ferit.
Men bilýän, men bir zat iýmek üçin mudama şo ýere gidýän. Ýeri, näme ýemäge gidýän? Ýok, men o ýere gitjek gel. Teňçiniňmi? Elbette canım, inden belak men geçetini iýmen, hiç malymen. Elbette iýmersiň. Saňa nahar edilmek gerek. Ýöne sen özüň kiň ýitirdiň-de. Bilýän wah. Men özüm kiň ýartyp bereyinmi saňa? Ýoksa da saňa et gerekdir o. Ay, men ýöne... Näme diýsene? Sen iýen naharyň geçiň etdiň diýmesene. Yok. Men geçiň etini gatyýyren, elbette. Men oň ýaly etiýen däldirin. Elbette. Sen maňa ümit bermede arkayn iý ber, arkayn. Men bolsa biraz erkiläýin. Bolýarmy? Yer bolýar da. Bolary iýdiňçe iýesiň gelýär. Sen herinçin bolsa men nahar iýmele bolaryn. Nahar bolsa edil ýanymda. Yappari. Mum ýaly ajaýyp birden nahar ýemek diýseň lezzetli. Bağışla, olay hem uğuklaptır. Ey, bu atam uğuklap bolarmy? Men hiçat ýemme ahyrin. Mene umut nahar edenden. Mene minni biraz açık yatayın. Ol maňa diýseň oňotdas. Ödem şeýle bir tagamly gaty füýji bolsa gerekde. Ol uka edipdir. On eti ürel füýjidir. Diýseň füýjidir. Men geçiň etini diýseň gowurýanna. Sen men dostum ahyrin dadaryaly bir arajyk etdirä ýoklay olmaňa hiç zat bermez. Men bolsa az ölüp barýan. Yok, beytmek bolmaz, beytmesene. Men oňat nahar ýemde soňam hideledirem ýatypdyryn. Şeýlemi? Ýernämi? Sen näme edýäň ha? Sen näme kulağıma bir zatlar edýäň ha? Ay, yok, bolumat yok. Sene barıp yatan degişgen ekenem. Ýür bolly. Bir de ýokdagy wagt bolly. Doğraydım, men saklanıp bilemok. Saklanıp bilemok. Durup bilemok diyen. Sana näme bollay? Men bir wajip tabiatdan çıkarıptırın. Näme ýatdan çykarypsyň? Näme diýsene? Biz inekirek Hasan duşur diýjek bolýan. Hasan.
Göz düştü. İnni men pirinçe möjekler birin içinde çolup başlarlar. Hat düşüklaydamda bu dövür birin için ören, hoplu dövür olur. Şoň üçin gaty tere sap bolun. Gaty tere sap bolmaly. Sağ olun, hemmeden tiyen ver. Sürüden ayrılıp yeke çıkman, madama hemmeniz şovdan bolun. Düşündünüz mü? May, sen nereye gitmekçi bolýan? Men mi? May bir yana gitjek bolýar. Men nedim mi? Sen nereye gidecek bolýan ha? Ol nereye gitjekden aýtmajak bolýar. Ana aytan sen nereye gidecek bolýan aýtsan tıra. Men mi? Men bir bilen Zefir posada duşmam. Zafir posada? Sen aklından ağaçtın mı? O yerde möjekler her gün geçilen üstüne sol yağlar. O yere möjeklerin nakarhanası yağlar. Sen o yere yekölün gitme bolyami. Möjeklerin nakarhanası. O taykat korkulu. Sen o yere yekölün gitme. O tayda men dostum. Dostum diyen mi? Kim sen dostum? Ayt kim ol? Men on bilen dün tanıştım. Ol taşta, uzakta yaşaya. Katı dokta. Şoň üçinem sen madama yitirim bolýanda şeýlemi? Her neçigem bolsa o ýere ýekölüň gitme bolýam howp boldur. Ýaşulyň aýdan zatlaryny sen eşitmedingmi näme? Eşitdiň gerek şeýle dämi ýa? Ýaşul şeý diýdi aýtda. May sen gitmeydi. Ene. Mey, sen men dinle, eger sana bir zat bolaýsa men sen ejeňe näme jogap berip bilerin? Ene näme diýsene, Haýşe diýen sen o ýere gitme. O ýeri ören howply. Haýşe diýen, mey gitme, düşündiňmi? Galyştaýda gitme. Ene ýöne men ata Men sen bilen gidäýin bolýarmy ýa? menem gitjek. Siz oňa göz gulak bolup görüň bolýarmy? Men ölüm göz gulak bolarym. Arqyn bolaýym. Ey, näme diýsene? Ney, bilýärmi? Sen gitmeseň bunyň alar. Sen bagtyň geldi. Men sen bilen ýanyň bilen gidýän. Sen möjekler wagtynda näme sorasyň gelse sora bergin. Näme diýsene? Ey, eger möjekleri göräýse, sen hükman kaçmalısan, bilýärmi şonu? Hükman kaçkın. Madama serap bolmalysan. Bilýärmi? Ana bu belentlikte zeytun ağacı vardır. Barıp şu yerde ben bu kurup karasalayım. Zeytun ağacının bar yerine möjekler izalyan eller. Dogry, ol bilen bardyňmy bilmeýär. Ne? Senden sakat sindirim akıllıra ekeleň. Hey. Modo. Hey, bilýär misin dostun entek gelen ok. Oy me. Hey, sen eşdiýärmi? Hawa, men eşitdim. Men möjekler wagda ähli zatlar bilýändir. Men olar köp görünürün. Hakyky möjeklerin gözleri ýanyp duranlar. Olar ağızlarını açıp topuryanırlar. Olan burnlar ören elhensler. Umuman olar öldürem elhensler. Yeni gün olar korkaklar için elhensler. Hakikatte olar bizden korkyanırlar. Möjek koluna gelenine onu sakın bilen batlı sözüp ağırdayan toyuna bilen ne şeydip koyuvermeler. Ene şeydaymeler. Ene şeydaymeler.
toynaklar bilen men maňlaýma diýip dährin. Bağışla. Olar men dostlarym bolmaly. Şeyine olan eti ören, tagamlı olsa gerek. Yok, men nime diýjek bolmay, men olar umut dost bolsalar gerek diýjek boldum. Men olary gaty korkudaýdy mediyana, aýdýan ýoklar. Biz yine de uçuruz. Olar men aladam etip men bilen bile geldiler. Onsoňam menem olara zat diýmedim. Ýoksa da men adym May. Düşnükli. May, ören gowad eken. Maňa da gaf diýip bilersiň. Ören haýwatlad ekeni. Gownuma olmasa uzak gurrun etmäge wagt adlyk etjek ýaly. Dogry dälmi? Şeýlerak ýaly öde. Ýoksa da sen maňa uzak garaşdyňmy? Ýoklu, menem ýaňrak gelip dursun. Men dostlarym men möjek bilen dost bolanyny biläýseler, aklyndan adaşarlar. Menne de bir soňal ýagdaý bar. Hawa, onsoň men dostum geçidi hiç kim aýdylman ýörnä. Diýmek, bu biziň syrymyz bolýardy, ha Gaf? Sen biziň dostumyz barada gurrun edýän bilen, men bir hili korku berýän, sen biziň dostumyza garşy däl gerek. Men ýaly geçi bilen tirkeşmäge sen näme gorkýanmy? Şolum biziň dostumyzyň gillin syry bolarda. Sen dogry aýdýan, biziň ne sırly dostlar ahyry, şeýle gerek Gaf. Nem üçin Mayga alyp açyp gaýtdyň? O hakyky möjek ahyry. Ondan hemme kysam gatsar. Sen möjekleň piridir niýediň ahyry? Ay, diýipdim, ýöne o ýerdaky hakyky möjek ekenne. Soňçynam gorkdum. Eger ony ol möjek ýen bolsa onda bir nämedir? Bir gaty elhen sat, ýeri soňdan näme derse? Mine bilem o. Soy, seret, May gelýär. Bu bolanlarda hayran galaymaly. Sen iýmedilermi? May çaltyrak bol. Mi, ta. Bir Rocky Bluff'ın ýanyna da uçmaly. Gaf, sen näme pikirine diýen ey? Häzir gel bir näçe sözler aýtmakçy bolýar. Bari, men häzir gelerin. Rocky Bluff'ın ýany. Bire iýmitiň gerekdigini hemmeňiz bilýäňiz. Asly şondan soň iýmit tapmak bile ören kyn bolýar. Häzir mümkinçilik barka biziň awawlamamyz gerek. Bir ete ören çymlyga garamamyz gerekdir. Bu hut şugynyň özüne Rocky Bluff'ın ýanyna awawlamak başlamaly bar. Dogry aýdýan. Biz şugynyň özüne Rocky Bluff'ın ýanyna awawlamak başlamaly. Yani o yerde geçiler katı ağırlar. Yani yok, onu da ağlamalı. O yerdeki iki kayan arasında ot koy. Geçiler varsa otu katı o yerler. O yere iki tane geçi otlamaya geliyor. Olar karışman nurkalar birden üstlerini atar. Düşündünüzler bana. Ören acayip gil, ören acayip. Ağlamak vardı, fin acayip fikirler var. Sen acayip. Doğru, dinlen. Bari sen düydürman,
Olon kaptandan aňa geçersiň de, olary maňa tarap gowarsyň. Düşünüklämi? Düşnükli. Zak bile slay bolsa, beýlek tarapdan maradar. Olary orta salyp gasar. Düşünüklämi? Kalanları bolsa, geçiler tutmak üçin meňe ýerime düşerler. Düşünüklämi? Düşnükli. Awawlamyzda hemmeňiziň ünüňiz mende bolsun. Düşünüklämi? Ha? Konatdan işler bulaşık. Meýet üýtürmek gerek. Bu ýere ören gorkulu yer eken. Men odal bu ýerde hiç wagt bolmandım. Gaf, iýýän bu ýer geldimika? Gaf! Eger beýlek möjekler biläýseler, biz näme derse? Lanik! Gaf, sen bolşun gülkünçlay. Eger bekbatly uçuraýdyň, hökman men çagyrgyn. Men daşky sypatymdan gorkmaň. Men seni halas ederim. Eger men şeýdip agyzymy diňden açsam, ähli möjekler deýir bitarak bolarlar. Düşündiňmi Seret? Ine şeýdip. Be, diýiş diýip şulara diýäýsin. Olaryny biz tapyp bilmeliler. Ýok. Bizimki uğruna bolly. Seni alıp edýädim demen. Sağ ol Gaf. Sen wada berşiň aly meni halat etdiň. Sağ ol. Ýene möjekler mydama geçe tapylýarlar. Sebäbi onlara geçiň eti gaty gerek. Sen dogry aýdýan Gaf. Ýene men häzir geçetini gowurmakda. Ýene men bir geçini gaty gowurýardy. Gaf. Emmedatlar oňa týal bolyn. Ýene ente ömür aýrylanak. Sağ ol Gaf. Azaragarmy olar men tapmadylar. Sen bir ýere çagyrmamyň esas sebebi näme diýsene? Men sana dolan aýy görkezmekçidim. Dolan aýy? Hawa, ine şu ýerde seretseň aýy ören owadan görnýär. Men sen hem görenin gowurýan. Şu ýerden aýy seretseň ähli dünýäni ýatdan çykarýan. Oňa sen özüň hem göz ýeterersiň. Sen bilen gürleşende bolsa ähli erbetatlar ýadyndan çykarýan men. Şunaňmy? Menem şeýle Gaf. Onda näme? Dolan aýy görmek üçin ýene bir gerek gelýär. Bolýa. Hökman şeýdeli, hökman geleli. Etmesti onna. Bolýa Gaf. Häzir bolsa öýleýmide gaýtaýaly. Bolýa. Mar, mene razi. Dayıdan molla. Biler bolsaňyz, Rocky Bluff'da men ismi möjekler çözdi. Rocky Bluff'da diýäňmi? O bol bilmez. O ýerde möjek söyledim men. Mene istemem. Men o ýerde beýleki geçiler bilen bile bolupdym. Şeýle bir möjekler kän bilen aýdyp berýärler. Näçe geçilen bir helak bolla? Wah men näbileýin, zordan öz janymy gutardym. Olar ören akıllı, olar biz karaşyan nerler deyip birden duydansız sözlerler da.
Baş düşüp qaslany olar hazım elbet bolýarlar. Howala, men size bir zat aýtjaktym. Men o ýerde gaçanymda. Ha. Sen qaçanda näme bolla? Näme waka boldy aýdyp berdi. Oňa ynanyr ýalyl. Şol garmy görmelikde bir geçi bilen bir möjek edil dost ýaly bilelikde gaçyp barýardylar. Geçi bilen möjek? Ýaly. Men ananjaklar. İlki menim oňa ynanmadym. Soňra biraz saklanyp, bu öz gözlerim bilen gördüm. Ha, sen degisi aýdýandyňla, beýdime sene. Ýa bu näme boldy ha? Geçi, men onu tanıdım. Ol me ekeni. Ha, ne? O meydi. Hayır, han malay. Han kuatlarda o doğrudan am sözülgöde yeköde kän geldi. Yoksa da häzir neydi edek ha? Doğruymaysam men onu geçen gideden soň mena buramak. Ol hop ýerde bolmagym mümkin ahry. Eten agsam ki avmızak kanlı bolla ha? Ömer bolandan birin ağamız olýan şowlu bolmady. Yav nerede? Men onu geçen akşamdan beri göremek, bir yerge yitirim bolup durýan. Gav sen bilen bilelikde geçler bäri komurly, şeýle demläme. Ha, doğru. Ýöne o şol garmy örmekde bir yerge yitirim boldy. Bugün Möjekler awawlanyny bilelikde awlamallarlar. On beýletme urýalňyslak, bar gitde gawy tapyp gel. On nerdeğini hiç kim bilene varın. Onna hemmeňiz onu gözläň. Yerine getiririz. Size näme bollar? Näme barýaňyz ýüzüňizden gar ýapdy? Näme, men näme dogry işetdimmi? Mey, eşdişime göre sen möjek bilen dostlaşanmyşyň. Şol dogrymy? Geçilen üstüne möjekler çözülni, sen ol möjek bilen el tutuşup durmuşyň. Şol dogrymy? Şol dogrymy diýen mey? Dogry dälmi? Ýalanlar diýsene, beýle datlar bolan näler diýişdiýämiň? O dogry. Mey! O senin brize pasın ýanyna gören möjegimizdir de. Şonda biz kaçtık, doğru kaçtık. O bolsa seni iýmendir. Mey, şu möjek şu dostun dämi? Seni dämi? Mey, jogap ber. O şömeyecek bolmaly. O ýene ören gowy. Oy! Sen aklın yerinde mi? Möjekler üçin biz iýleýän et ahrin. Mey, men geçmişte bolan ähli zatlary bilemok. Ýöne bir, madama olaryň iýmiti bolýanlygyny bilýän, onsoň ol öz ýer haýwanyň nähili dostlaşyp biler. Hani derrew düşünür maňa, düşünür diýen. Mey, kretani. Biz otlar bile dostlaşıp biler. Ýöne otlar, şu otluny da qalan ahry. Seni dämi? Aýsana, otluny galy dämi? Näme diýseňizler? O möjek beýlik möjekler ýalylar. O seni anlayan. Mey, sen bir zata düşün. Sen onun üçün yekece bölük etsin. Ol eti tapmagam, ansa däller. Belki ol sen üstün bilen biziň nerede ýaşaýanlygymy, nerede otlaýanlygymy, näze geçilerin nerede bolýanyny biljek bolýandyr. O zatlary ol soramasa da aýdaýman ahmal. Eger olar biziň bolýan ýerimiz biläýär, ýyjmanyň aýtdy olar biziň hemmemiz ýerler ahry. Ýene oňa maldarsyň. Ha, ennäme aklyndan adaşdyňmy? Näme bolupdyr?
bilmedik sıran olma. Bizim ağımız soğulu olmalı. Yönesen, onlar için katmağa yol açapsın. Doğunan. Doğru ne? Men ol neme mälep durmada. Doğruň ayt. Neme ol geçi diýsen akylly. Ay samsyk. Biz olar awlaýas. Ol akıllym ya samsyk bizim üçin on farky ýok. Sen şoňa düşünýärmi? Akıllı bolsun, samsyk bolsun, bize ilmene zat gerek. Geçiler, sagarlar, doňuzlar, kuşlar hem tawşanlar bilen iýmitlenmeli bolmalylar. Eger bizim hemmämiz olar bilen dostlaşsak, onu ýakyn wagtda hemmämiz ajeleriz. Ol bir ýeke çakryn. Aýdýan zatlaryny gözüň bireşi diýärmi? O sen üstün bilen möjekleň nirde ýaşaýanyny, näil usully ağlaýany bilseler, ondan bizim hemmämiz sen sebäpli açlykdan ölmeli bolarys. Sen şoňa bir düşün haw, düşün. Menem o zatlary aýdama ahryn. Beressenay. Sen düşün agry, olar seni öz peýdalary üçin ulanýarlar. Sen eýen bir galat edipdiň ha. Ýene men sen bir zada düşün. Ol öz yaranlar tutulup ilýäke, olara kömek etmen gaçyk gitdi. Oňal dost, näme gerek sana? Oňa bir ýela oýlap tapýançak, ony gowaga dakkan. Döktüre san dederin. Sen möjü ahrin. Bol dök. Bol möjük bolu tanlet de döktä. Bolay, bolsana dök. Bol ol tanlet. Dök. Sen nenem bir möjük gormay. Dökren bilen dök hani. Ay. Möjük gormay. Salam mey. Sen oňat pikir etdiňmi? Ya Hawa. Menem kän pikir etdim. Sen öz dostuňy ýene göresiň gelýärmi? Gabymy? Hawa, şony. Eger oňam seni göresi gelýän bolsa, siz hökma duşurdyňyz. Şu wagt duşmasyňyz soň giç bolar. Sen oň ýanyna ýylgyryp bararsyň da, olaryň nerede ýaşaýanyny, olaryň sanynyň näçedigini, olaryň nerede aw edýänini, ýakyn wagtlarda nämeler etmekçi bolýanlyklaryny sorarsyň. Eger sen şu işi oňat bitirip bilseň, sen biziň aramyzda galyp hormatly geçip bolarsyň. Ýer näme diýersiň? Bolýa, men synanyp göreýin. Sen emelatlar wada pikir etdiňmi? Hawa, biz sana ceza vermeň usulunu tapdyk. Şeýlemi? Möjekleň kanuny boýunça sana ölüm cezasy berilmeli. Ýöne bolyn, sen kakaň men dostumdy.
Şoň üçin men sana diýerge almaga mümkinçilik berýän. Nähili? Sen öz dostun bilen duşmaly bolsaň. Men mey bilen mi? Hawa, sen öň kuwalsyň ýar bolup bararsyň da geçiler barada ähli zatlary bir gaýdarsyň. Sen bağıtın elli, eğer sen onut maglumatlar getirsen, sen günen geçiler. Sen oların yağdayını onut bilsen, biz her gün ağzıyıp intap vermeli olmaz. Af, men sana en soňky mümkinçiligi berýän. Eger samsyklyk etmeseň, hemme zat ýulýalak bol. Eger diýen etmeseň, onna seni dönük hökmünden möjüklen kanunyna laýyklykda ýok eder, sen düşündiňmi? Hawa düşündüm. Siz täzeli geçdiňizmi? Möjek bilen geçip derýan kenaryna duşuşýar. Ne? Ne murka, ha? Gelin tomaş edelim ya. Çatrak bolun Kasımra. Gece ağalım için men bağışlığa. Hemen yıkıcı müellim. Yeri biz bugün nämedir? Ey görürse, belki deryan kenarındaki cülge giderse. Yer bolya, yarına giderler. Eger ol birden basarmasa biziň ýagdaýymyz näme bolar? Biziň neslimizin akbaly ona bagly. Olony hükman başaraýmaly. Ananarýallar, ol diýseň samsykene. Seretsin oňa. O geçin yanı doğumlurak bolaymalı bolin. Şonu ide nokta. Yetazat on getirecek havarı. Eger gaf o samsygy alat bileýse, onu bir hil ederse. Men geçilen ählisini yerin. Değil rahatlan. Geçilen hemme senki bolar. Dal bolsana. Bolya. Her bolya da. Yağış başladı. Yer kayağın aşağına bukulayalı. Ne dursun? Yerden saltırak. Bolaydı, yarına.
Terzap bol, şu yer taygan çaktır. Hey! Gaf! Sen ne dip tayip billendiğine? Men şoň ýalyna tagyşyksızda. Men şu yere gelýäkem, seni ağlarını pikir edýädim. Geçilen ähli sırny sen üstünden biler niýädim. Sana gözüm düştü welin beýletmeli dällerini düşündüm. Sebäbi biz ýakyn dost ahyrin. Biz odol sırlı dostluk gaf. Inni o sırmızsa açıllı gaf. Bulay diýanyň dogurly, ýöne inni biz näme etmeli olarys? Näme edeli? Bir gelen ýolumuz bilen ýygymiza gidip bilmers gaf. Eger sen meni iýsen, ähli meseleler çödüler. Vesselam. Men onu edip bilmen, men onu başarman. Biz diňe şeýsek diýners gaf. Yok, bir zat oýlap tapmaly. Sen meni iyi gaf, bolany şol eşitýäňmi? Ol yüren yöneköy usul bolýar. İyi derek zat özüm men dostum iýip bilmer ahyrin. Olar näme gülýärler? Ay, kim bilýär onu? Bizim dostluğumuz şeyli derece yetti. İnni orta yollu durmak bolmaz. Menim şo barada pikir etdim gaf. Zatlar bizim için hiçle. Sen doğru aýdýaň. Evde biz diri kalsak, onu yine de duşmağı kasam edeli bolýan gaf. Elbette diri alarız.
Mey! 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 Ähli zatlara men günäkär. Eger şeýle bolsany bilen bolsam, men duşuşmazdım. Men sana duşanma begenýän gaf. Mey! Bu zatlar edil düşýäli şeýlem. Geçen gece men hemme zatlar bu tordu diýip pikir edýädim. Men sen sesini eşitip ödüme geldim gaf. Bular öňkü gece şu ýerde bolan geçi bilen möjek dämi? İlka olar derýa döktüler. Soňam ölümen çykdylar. Hayran alaýmalay şeýlemi? Inne olar näme derlerke? Ay! Kim bilýär? Bu bolan ýagdaý möjeklerin hemmesi eşderler. Ana şondan hem bolarka. Ýeň alaýmaly geçi bilen möjek nereye derlerke? Biz näme bileli? Inni näme deli? Belki şu dağın aňyrsyny görürse? Şu dağmy? Ay bu dağın aňyrsyny heniwi çenli ýekece janlaram görmendir. Onu biz görürüz. Näme? Bizim başga gider yerimiz ýok ahyry. Gap. Dogry aýdýaň. Ýörenna. Men pikirimçe gap. Şu dağın aňyrsyna güm goýak tokoy bolmaly. Tokoy, ýören oňat. Belki o ýerde möjekler bilen geçiler agdy birlikde ýaşaýanlar. Dağı duruşuna qar basyp durandyr. O ýeri üren soğukdur. Bu dağdan geçmek üren kıyın olaýmasa bile. Şoň üçinem o ýerde ýaşaýan ýokdur. O ýeri üren howpludur. Biz mundan näde geçersin? Biz ondan hükman başalyp çykart gaf. Dogry aýdýaň. Bizde başga çykalga da ýok. Biz başalyp çykarys, hükman başalyp çykarys. Belki o ýerde gök tokoyan maruny mümkin. İki topora bölünüp hemmemiz gözlere başlaly. Bari, galaklara paýa edersen. Günni or tarapdan gözläp başlar. Düşünükli. Bir kargış degen gawa bermenden wagt bermädim. O geçiýini gorap, möjekleň adyna asnat getirýär. Ebedämi? Men kazan edýän, meni ýyrlap, ony hem oň dostum hükman taparyn. Ondan o geçini yer, on eti gören tagamlı o geçini kıyına bölüyoruz. Hani öňe? Biz dayar. Näme gülýän? Indi biz udyýlygyň bile bolar. Şeýlem gaf. Dogry aýdýaň. Ölmekliň arasyna barmak aladamyz ýok nimeňe. Indi biz mudamada bile bolar gaf. Ana men şoňa debegenýänmi? Biziň eýrimizden kowu bolsa gerek. Şoň üçinem biz ören hüşgär bolmaly. Bir ýerler ören howpludur. Şoň üçin sen sap bol. Bolýar gaf. Men hükman sere sap bolarym.
Bu gelýän ýyk gawy bilen meňi ýyty bolmaly. Olar uzakda dällerler. Olar bu ýerde ýakyn wagtlarda bolupdylar. Bu çöpür geçinki bolmaly. Olaň nirägiden anyklamaly. Häzir anyklaýar. Joan. Bak sen şu nämeydin ha? Hey, iki ýa-da ýa üç tane meydan sıçanlıydım. Her gece men ýatýan bolyn, sen ýokman awy gidýär. Menem edil seňal at ýöne şonu da men seni iýmen. Sen maňa aýratyn hormat goýanга, men onu bilýän. Ýöne uzaga çekçekligine men onamym ýok. Yediş men näme etmeli? Ben sesleri eşitýänmi? Awa, olar uzakda däl. Men olaň ýygyna alamak ýöne garşyda şemal bar edýän şu ýerde. Men şu ýorklaryny barlak göreýin. O ýerde näme bar? O ýerde mi? Näme bar? Ajaýyp gül var. Dogry aýdýan, onu bekeleme. Bilýän. Hey, şolayda bolmaly aglar. Sen ýüren oňat ýeçdiňi bilýän, ýer bolýar. Inni biziň gitmeli wagtymyz bolyp barýar. Ýöreň hany gideli. Ýör. Dogry, ýer hany, ýer. Lal boltanay. Men pirinçe o ýerde bolmaly, ha? Biz olar tapdyk, olar gafda bolmaly. Hey, biz gawy tapdyk. Olary goýbermäň. Eňinden bolun. Goýbermäň, eňinden bolun diýen. Tapın, tutun. Olar nire ýitirim bollarka? Olar bärik gelýärdir ha. Gaf. Olar şu ýerde bolmaly, ýygyny ýetiň. Bolan zatlar üçin meni bagyşla gaf. Bolýarly. Biz ören belinde çıkıptırız.
Doğru, mene qatiyadadım. Bu da bir dağ olaymasa. Bu yerden gobulaylagan görünýän eken Ferit. Birden olar kecik bolup görünýärler. Bilýärmi näme? Biraz onlar şu yerde ýaşaýady. Doğru. Bir her günyen ýaly o yerden geçerdik. Kowu bolsa üýümizde gaçardyk. Barıp bir yerlerde bukulardyk. Gaf, biz köp yerlerden geçipdir. Men sana giň galýan Gaf. Men asla mejugum ýeňdäňok. Ay näme diýseňem? Men şeýle pikirim etdim. Näme hakda? Sen ýanymda bolsaň, men özümi bagtly hasap edýän. Nem üçindir menem özüm bir hil bagt hasap edýän. Hey, şol göpdi koy, ana, şo ýerde bolmaly. Men şu ýerde degini bilýärdim. Biz o ýerek barsak, kezil ederiz, ha? Bile bolsak bolýar Gaf. Ana şonda hemme zat gülýäli bolar. Ertel güneşli gün bolar. Ertir ajaýyp gün bolar Gaf. Hemme zat gülýär bolar. Gayrat et. Menini ýörep bilen o Gaf. Haýyş edýän, gayrat et. Mey, meni ýalňyz galyrma. Mey. Mey. Sağ ol Gaf. Ören oňap, sen diri, mey. Sen diri. Nämente karasa sowlanokmy Gaf? Ay yok, entire sowlanok. Ima,
Sen pikiriňçe men etimiň tagam gowmudyr? Sen aýdan näme, sen näme epleň? Gaf, men hemme zady bilýän ahyryn. Sen hiç tat iýen oga gaf. Sen şu wagtyň aç. A men morsa ýöne köýbür geçi. Bu ýagdaýda men ýaşap bilmen gaf. Sen morsa diri galmaly. Men senden haýyş edýän. Beýle zatlar diýmän, sen nenen dileň bar ýa? Men öz dostuma duşanma gaty begendim gaf. Nanay, indi bolsa şo dostum üçin janym bermäge de razy. Mey. Sen baýdanlaň meni begendirýä, ýöne Sen guruplanyp dağdan geçmek üçin hükman bir zatlar iýmeli ahyryn. sen aýdan näme bu ýerde näme ýerýän zat barmy? Bar, elbetde var. Edil ödem şu ýerde var. Sen mi? Sen meni iýmetim del, men seni iýmen. Ana gördüňmi gaf? Sen diýän näde dogry? Dogry del, hani beset. Hani jugurdamaga besetgen. Hay samsyk diýse. Garny seni jugurdamaga besetgen garn. Näme ýöne jugurdap durdyň ay besetgen ne saňa? Besetgen. Ýöne jugurdap durdun sen. Beset. Gaf. İçi gargalan näme üçin men möjük bolup dünýä inipdirin? İçi gargalan diýdeni. Gaf, sen maňa bir zat aýtsana. Sen maňa ilkinji gedek duşaňda men geçidigimi badabat bilen bolsaň, sen şonu meni iýermidiň ha? Hawo, seni ýerdim. Ine bolly, sen maňa ilkinji gedek duşdum diýdäni hasap ede. Kim öljek, kim diýeri galjak, men üçin tapawdy ýok. Eger ölmeli bolsa, onu kimi de bileler. Eger men sen bilen gürleşip bilmesem, men oňa çydam edip bilmen, men çydamaryn. Sen şoňa düşünärin. Mey, düşün men çydamak. Menem çydap bilmerin gaf. Menem çydaman gaf. Her bir janlar hükman bir wagt ölemeli. Ýöne diýir wagtymyz sen bilen bile bolduk. O pursatlar hiç wagt men ýadymdan çykmaz. Şu aýdalam dogrudyr, nanay. Dogry gerek gaf, gürlede. Sen dogry aýdýaň, ýöne onu wagt görkezler. Egerde sen menden talap et durjak bolsaň, onu men seni tanamadyk bolaýyn. Men de çykyp soňra içerik gireýinne sen bir börek etin goparyň. Bolýarmy? Ana şeýitmeden men Bolýa, men razy gaf. Gaf. Razy bol, gaf. Mey, senim razy bol. Gaf, hoşgar. Ýok, men onu ip bilmen. Belki şu olaydan yerel ot tapan gar ilyan olsa bolmayamy. Onu hedil bolajak da. Azatçıgam bolsa, ot bolun bolsa. Ol dayanıp giderdi de dayanardı.
Bolar bizim ýydymyzdan gelýänler bolmaly. Bolar bizim ýydymyzdan gelýänler bolmaly. Bilýäňmi näme gaf? Men sen ýaly dosta duşanma ören degenýän. Nana, şoň üçinem sen üçin janym bermäge men mutama taýýardyryn. Men hem öz dostum üçin janym bermäge taýýar. Gav. Gaf. Gav. Gaf. Gaf, sen nere ýitirim boldun? Gaf. Gaf, men göýekde koýu görýän Gaf. Gaf, o ýerde ähli nummatlar bar eken Gaf, eşitýäňmi? Gaf, men göýekde koýu görýän Gaf. Sen nere ýitirim boldun Gaf? Gaf, saňa näme boldy? Sen nerede Gaf? Harda yo. Sen nere gittin Gaf? Saňy. Men saňa aýtjak zatlarym bardy Gaf. Gav. Sen näme üçin geleň? Sen nere gittin Gaf? Hazır bunday. Men sensiz nädip ýaşaryn Gaf? Anam peki var. Sensiz men bu ýerlerde nädip ýaşaryn Gaf? Men näme üçin? Men näme üçin ýeke garlym Gaf? Mi tap inem dagyn ýagdaýlar nähilike? Haça. Haýş edýän Gaf. Mi. Haýş edýän. Dolanaýda Gaf, haýş edýän. Ýalbarýan Gaf. Satrak bolun, kaçalyň, tokaýmaýajak getdir, kaçalyň. Ey Hudaý, näme bolýar? Näme bolýar, aýtsaňyzlar. O Gaf bolaýmasyn. Gav. Gaf. Gaf, bu senmi?
Gaf! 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 Gaf, sen tirdin mi? Men şeýle bir begendim. Gaf, biz nerede? Biz berden hem işleýät, Gaf. Necif, ağzını yumsanay. Sen ne bilen okmuy? Men öz ağımı elden gideresim gelen ok. Av? Av diýäniň menlerin, Gaf. Eşdiýäňmi, Gaf? Bu men. Sen näme men tanaň okmy? Sen kaysı gafaktırlak kılyan? Näme sen ma gaftır edýäňmi? Gaf, sen näme oýun edýäňmi? Sen näme? Sen men tanaň okmy, Gaf? Sen mıdama şeyleýäňrýäňmi? Men hiç ilgaw tanamak. Düşünýäm tanamak. Men seni olal hiç ýerde görmänim. Hatta ben özümiň kimligimi bilenmek. Gaf, Yana, men bir wagtky bolan zatlara ýadyma düşüp näme ýadyňa düşýär? Men geçetini gowurýanym ýadymda. Sen tagamly olmaň gata ihtimal. Seni diýirliňi ýutmakçy. Seni nirde yutmaly, seni dolan aýyň agsam yutmaly. O şeýle bolmaly. Näme diýsen, Gaf? Sen ýatlajak bol. Biz ikimiz dostyk ahyry, Gaf. Biz dost ahyry. Ya, ýangramaň wesetsere, sen geçi, men bolsam öjek. Sen näme diýýär aýdýamly? Men dogry aýdýan, Gaf. Biz köpdir keçdik. Ýadyňa düşýärmi? Şu tokaýda biz bilecek ellik ahyry. Gaf, maňa seretdine haýyş edýän. Öňkü dostlaryň ýadyňa düşýärmi? Lan bolsana beset diýen. Sen öz janyňy harap etsek bolýan, men bilýän. Janyň harap etsek bolýan. Gaf, sen hemmedady ýadyňdan çykarypsyň. Men özümi Gaf ise garşy dälim. Yine Gaf ütkäpdir. Gaf ütkäpdir, eşitýäňmi? Yine men garrymajyň, men iýneňne men garşy. Köp wagt bäri men geçetini iýmenim. Basymrak bir aýda waýsady da. Men beýle ölesim gelenok. Menini Gawam göresim gelenok, eşitýäňmi? Eger şeýle bolýan bilen borsam, men gökde goý gözle